وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وقيامت bolanda adamlar qabrdan turulup bir yana cem edilse, şol ibadet edilýän zat, yani botlar, ibadet etýänlara düşman bolup aylanar. O şolaryň eden ibadetlerini inkar ederler. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. O wagti ki şolara biziň roşan we aşkar bolan ayetlerimizi tilawat edilse, kafirler aýdarlar wagti ki özlerine hak söz gelse, bu zat aşkar jadulukdyr diýip. أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ قُلْ إِنِ افْتَرَيْتُهُ فَلَا تَمْلِكُونَ لِي مِنَ اللَّهِ شَيْئًا هُوَ أَعْلَمُ بِمَا تُفِيضُونَ فِيهِ كَفَى بِهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Aya kafirler aýtýarlarmy, Qur'any Muhammed özünden çykardy diýip, ey Muhammed, sen aýt, eger men Qur'any özümden çykaran bolsam, pes siz menden Hudaýyň azabyny def edip bilmersiňiz. Allah tebarak we taala ýaxşy bilýändir Qur'anyň barasynda aýtýan tän sözleriňizi. Hudaý kafidir, men bilen siziň araňyzda gowah bolup. Oşol gafurdur, bendelerini magfirat eder we rahimdir, bendelerini rahmeder. قُلْ مَا كُنْتُ بِدْعًا مِنَ الرُّسُلِ وَمَا أَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ وَمَا أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ مُبِينٌ. Ey Muhammed, sen aýt, men awwalky iýerilen Resul däldirin we men bilmeýärin maňa näme ediljegini we size näme ediljegini. Men tabi bolmaýaryn, meger özüme edilen wahyga tabi bolýaryn. O men hiç zat däldirin, meger aşkar gorkudýaryndyr. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَكَفَرْتُمْ بِهِ وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى مِثْلِهِ فَآمَنَ وَاسْتَكْبَرْتُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Ey Muhammed, sen aýt, siz habar berin, eger Qur'an-ı Kerim Hudaýyň tarapyndan iýerilen bolsa, we siz de şoňa inkar edip kafir bolsaňyz, we Beni Israillerden bir şahit şahadat berse Qur'anyň misline, ýani şu Qur'anyň aýtýan zatlary biziň kitabymyzda da bardyr diýip, pes Qur'ana iman getirse we siz tekebbürlük edip ýüzewerseňiz, tahqiq Allah tebarak ve taala zalim kavmi hidayet etmez. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا لَوْ كَانَ خَيْرًا مَا سَبَقُونَا إِلَيْهِ وَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا بِهِ فَسَيَقُولُونَ هَذَا إِفْكٌ قَدِيمٌ. Ve kafirler müminlerin barasynda aýtdylar, eger dini İslam ýaxşy zat bolsady, müminler şu hakda bizden ileri düşmezdiler. O wagty ki kafirler Qur'an bilen hidayet tapmanlarynda şu tariqa kef aýtdylar, pes aýdarlar, bu zat qadim köne zatdyr diýip. وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً وَهَذَا كِتَابٌ مُصَدِّقٌ لِسَانًا عَرَبِيًّا لِيُنْذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ. O Qur'andan ozal Musa'nın kitabı Tevrat bardy, rahnama we rahmet bolup. Ve bu Qur'an şonu tasdiq etýändir, Arap dilinde bolup. Ta zalimler gorkutsun we ýaxşy işini anjam berýänlere buğuşluk bersin diýip. İnnellezîne qâlû rabbunallâhu thumme istaqâmû felâ khawfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn. Tahqiq oltor adamlar ki biziň Perwerdigarymyz bir Allah'dır diýip aýdypdylar. Ondan soň şu kefiniň üstünde sabit durupdylar. Pes şolara korku ýokdur, we şolara gam da bolmaz.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Şolardır cennet ählileri, cennette hemişelik bolup, şolaryň eden amallarynyň mukabalynda berilen